Doktor Göteborg şäherine 4-nji günden esmekşe tanam. Okurgan söýlen. Etem geplemeni öğrenmekti. Yok, bu suat çıkan öýden çıkandan berdiňe gögürençe gepler. Men geplemem. Diňe dinleýänse. Ondan Meni ağzımın duracak bu kamera çemenen yürüyor. ya mene gaýtam Tartara, dinleyicilere de, beni görýänlere de fırlattır aýdyplarymdy bastym suat. Suat nire var ya? Aha. Mehmet ben. Aynen bana. Botanika bağı var ya suat. Näherde oğudun yerleň biýetken meşgul. Ursäkta, jag vet att filmar fotboll. Nej, alltså det är bara hans bil. Vi är för oss själva. Okej. Never gurla oturduk qolen bira geldi. Doňupdurmy? Ha, doňaken birda atyrdy ya bäriň dil bilen. Dat ýene eken. Bugün futbolda maçymyz bar. Futbol oýnumyz bar. Şoňa kamera gerek diýip oturmaga. Megelinde kamera bar. Elimden azak otur. Menem yok, erti gidip barýan dedim. Her yerde her gece adamlar var da. Bäýerde Şweýçýada 5 günler işleýärler, soň 5 günden başlap işden soň bu geçýär 5 gün alýan hesabdan. Yani 7-nji günden nähili geçýär? Açılışmalı. İşe ayarlanmak için. 7-nji gün açylmak üçin. Wow. Bäýärde 1-nji gün iş açdy. Doktor şu an botanika bağa geldik. Bugün aslında bäýerde bir bayrama bolup durdy atlan. Japonyň bayramy diýär. Japonyň bir bayram bar eken. Ülje agazy bar. So ülje agazy yaprak çykaryp başlandan soň şoň bayram ne diýen ekenler kendisi gelince bir zatlar diýdi ýa-ni kendisi bilmedim. Gelineceğim böyle şuun öğrenip dur internetten. Ýöne ol zat gutardy. 10 yerden 3'e çenli şu adam 3'ü geçti. Yani sonunda adam gatyken görýän bolsaňyz. Gaty ulu diýe radio rak göreli. Görecekler. Dünýalap. Görýän bolsaňyz ýaman köp daşar ýurtdykan. Aslında Şweýçlaryň özi sapsary bir zat bolen. Bäýerde esasy garalar, hindiler, soň göz gadaklar gatken. Bäýerde tomsy zaty hasam odanlar. Ýap-ýaşyl bolar. Balyklar var görýänmi? Nere da? Va? Ska jag kasta in den här? Nej, vi sätter lite batteri. Angarda bir tapar. Ulluhan öldürem mana, oňa suwa sokaýynmy? Balıkları gördün mü? Dostlar bizden aylanıp diyoruz. Biraz yukarıya çıktık. Her türlü zatlar var, ösümlükler var. Onun hersinin yanına böyle ağaçlar var. Oraya mı? Yine sular ulanmalı lan. Ya. Belladonna. Silver Tistet. Daglilia. Amerikansk kermesberdiya. Oraya mı? Qahtı köp. Her türlü var. Bular indi olmalı ha gelince.
Näçe dürli waka. Yaman kan görýärmi? Azabına. Gatkan her ýeri. Anlarlar, hukman, helle. Hawa her 60 ta tabelalar var şonu görelim. Genç açıklan adam. Sinyal ağaçtan ama ağaçlara görýärmi? Ağaçyň ady. Her ağaçyň öz ady bar. Her tem ütköş ağaç öýdýän. Kardinal. Philadelphus diye. Ha? O adı kardinal eken. Kardinal. No. Ulan sana kalktı. Berde ileride Pinetum diye Bartrat sağımız Bambulundan gönde restoranlar var eken nere edelim? Şurada ya. Anırdım odun zöken Ne kadar güzel. siz insan kadar kaçan geliniz bari kendinize? Şunu şey mi? Ha. Birinci yeri. Görüyorum. Geldi men aylap ber birinci dek gelýär. Sen men aylayan, men aylama. Berde odun eken. Kitaba qawa oturanlar var, piknik çağa ede oturanlar var. Var trak diyenlere ine şu var ha, görmeye. Bir-birine yerleşmişim da şunun için şunu yapar. Toplayları, şu şayradakiler şunu yapar. Toplaylar. Ullunur yani ağasın. Oo. Mena var ya. Bak. Ağasını ettiler odun onu. Adam batkan eken bugün. Ne dostlar görýän bolsaňyz, bärde hemmesiniň aýratyn atlary bar. Ne bir näçe wagtdan soň şularyň hemmesi ýetişmeli, bärleri hatam odam bolmaly. Şu var, tutmayan şu var ikilyan vakti güllü. Ha. Şoň üçin şu açym ýaly. Bugün şey ýa-ni diýsiňiz ýaly Japonyň birda bayram diýdiňiz da. Olaram şey Japonlar öýdýän öňüzdekiler. Japonlarda bir piknik var eken, adı belli. Şunu ýaly. Ha. Şu ağaç güllerle, şu nimetinin aşağına oturup pikniğe edýän ekenler. Ondan şwedlerim şunu ýaly kültürge görýär, olaram etdiler. Ha. Her ýyl şunu ýaly wagtda şoňlar edýärler. Hemmeler edýär. Bu hemme açyk. Bu näme eken? Yumuşaklar eken ha. Tatxaradım dinç almak için. Eğer Şvetsiya Göteborg'a geldiğiniz okman aylama. Hatta köp turistam var. Naylanalı. Rahatda şunyarak. Rahatda tatilyan eken. Ütköşecek ösüdükler. Yürümeye devam. Bah. Biletim öyle neçe türlü ösümlük bakam. Gatı köp param var. Her yerde şu yazdıklar muğadar. Men proje gelince girişte bağdır geldi anlar belki. Neçe çeşit bağdır var ya da internette. Hem mesela ayrı dağıtlar mukabeler. O mengle şartlar yok hem mesela. Böyle teyde ekilip duruyor yani. Bunu.
Hova tam bir ayrı. O isler var. Oh, yadattı. Ne çotlar, yorak gelýär. Meselen şun ady birdat Japoniýaň ösümlügi. Evet, Japoniýaň agacı. Näşol agacam nirenki. Bulam Japoniýaň kydyrlar. Görýän gençe bärdi. 30 metr aňyrda Koreýa dalen. Dalen näme bakçylar bolýanmy? Bakçylar. Ha, howa. Bärdi. Şugorýaňy Japoniýaň bakçasy 30 metr aňyrda da zat Koreýaň bar eken. Oňa da gidip görersädir. Odan aňyrda gitara, aňyrda oturlar ýerde. Bärdi ördüçükler. Güllýaly. Ulan ýokardan bir adep çykdy. Sinýanak. Aşağıda öýler bar. Şeýle adamlar gelýär. Ha. Burasını gelýär. Bärden ýana ýymda gitsek bolsak çykyş bar eken. Ha. Koreýan kylmy? Geç gaýtyp goýan Koreýan kylyn. Ken adam ýok ken ýana olan. Japonyň gatawdan eken. Ne bileyim şeydir. Ýymda bar ýa, o aýlanlyk. Elbetde video hemmetini düşürüp bolan oktaýaby, gatty uzun boljak ýana. Esasatlar düşürdüm kendim. Ha, biram ýa internetten gördük. 16.000'dan köp zat bar eken, ösümlik bar eken, 16.000 tüýsdi, ýetgeç kemmesi. Gat köp. Indi bilen bärden gidip barýat, nire barýat ýa-ni? Şu ýolda çykardy. Taň bundan taň nire gidýär? Yine de şunu ememiş bir saat kaldı. Bir bärde çykyş bärde. Keni başary gitmeli. Çıkış o tarafta görüldü. Ha. Ah, kellet. Ya da atırnaydı. Hemen çağırdı, aç koydum ben, nakaram vermedim. İnşallah iyicen görmez, kahar geliyor. Ya, yerden iyip çıktı. Çok iyiden nerede? Ne nakarima var atın? İnci nakar yeli hava. Nakara var atın onunla. Havarlaşalım. Dostlar, şu an Göteborg'da bir şäherçe geldik. Şäherçeň ady Haga. Haga şäherçesi. Berde iň köne şäherçelerden biri. We binalarda hatta has tarihimiz. Biram şeýle şunýarlar barýa. Eger bina 100 ýaşdan geçse şonu yıkmak ya düzeltmek bolana eken. Ýa şol tarihi bina bolup ketsen eken. Şu tarabı şu Haga şäherçesi bolan şu Haga şäherçeň ibadathanasy. Yani şol binalarda hatlary görmäne gelýär. Hatta odanca binalar varmış. Köne, tarihi. Buna mına ibadathanalary. Ekeze da ýadygy ýetmändir. Her dağda 20 metrden bar edýän. Ene dostlar. Öýje ağaçlary owadan ya bularam tatlyka tatlyk antika zatlary, eşýalary. Ne bärde kartary bar.
Dünýalak. Buna towatat ançak. Aydıran meňňesin. Kat güneşli yana ben görmüyorum. Bunun yana 7. umarantan emme mağazında dağıttı kafeden köptü. Yapık. Son için adam kendi yok. Adam geciraya molle. Belki öğlen açıp olandıram. Buna kafelerim yapık. Şahar çanesinden çıktık. İyem bu taraf başka şaharca, adi başka diki diye. İyem berden binalardan iyem ilk polyandır. İlk küçük teyaderak binalar. Ersem Haga şaharca.